Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Şu gün 2026 ýylyň 2 fevral duşanda güni hoş geldiniz. Türkmenistan Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallarına. Hormatly izleyijiler, ine şu gün biziň temamyz Türkmenistanyň gelen habarlar we Azat Şyhyýewiň, ýagny Hojadurdy Şyhyýewiň maşgalatynyň şuňky ýagdaýyny men size görüň bereyim. Sebäbi ýadyňyzda bolsa Hojadurdy Şyhyýewiň 2009 basyldy bir güne basyldy 21 ýyl beýleksem 19 ýyl ýalňyşmasam men häzir aýdyp geçerim. Ine şolar bir güne basyldy. Ine şo arada biz häzir görüňeler we şolar Türkmenistanyň polis, prokuratura guruluklarynyň korrupsiýasynyň üstüni açdylar. Ine şo arada biz görüňeler. Hormatly izleyijiler, biz şu gün hem TikTok'da hem YouTube'da hem Facebook'da bir topar kanallarda bir wada efir edýär. Şonuň üçin bizim kanalımıza yazın, like basın ve öz fikirlerinizi komentar hükmünde yazın hükman. Sebäbi sizin pikiriniz gaty wajyp, siz pikir yazıp, öz düşüncelerinizi, pikirlerinizi östürüp, biz jemle turup bilýär. Egerde siz pikirlerinizi aýtman, bir garada dursaňyz, onu sizem bizem östmeýär, jemle dem östmeýär, biz beýle haklar ýaly, ýagny azat hak bolup bilýär. Şonuň üçin hiç kimden gorkmaň, kyn görmäň, ýazyň öz pikirinizi. Siz pikir aýtmana hakyňyz bar. Näde bolsun? Dogruçul zat aýtmaga, adalatly zat aýtmana hakyňyz bar. Onu Allah Taala size berýär. Onu konstitusiýa size gorýar. Hiç bir gurbanyň bir kezzap ýa serdar kezzap size ýa-da şonuň güjükleri, polisler we emheme size bir zat diýmeni haklary ýok. Ne Allah tarapyndan, ne de durmuş tarapyndan, ne de konstitusiýa tarapyndan. Yani şonuň üçin gelin biz öz efirimize başlaýan hormatly izleyijiler. Men size birinji bilen bir näçe kadrlar görkezjek. Türkmenistanyň gelen kadrlar. TikTok'da men görkez bilemok, siz eşitip bilýäňiz. Ondan men YouTube bu tarafdan her wagty edişim ýaly TikTok'a gelerim. Paýlaşyň efiri we öz pikirlerinizi siz TikTok'da ýazyp bilersiňiz, men soň okarym. Ine ünferin hormatly izleyijiler. Ine Türkmenistanyna men häzir şuna maýryn, şu ýer köprek görkezler ýaly. Ine Türkmenistanyna Asuda Osmanyň aşagyna, Baý Türkmenistanyna näme bolup geçýär? Şu ýaly sünk satylýar bolýan adamlar ete pul ýetmän sünklere de pul ýetemok. Sünk alman. Ine şu ýaly arkada aldama. Ine kadra tevdiniň hormatly izleyijiler. Ine Türkmenistanyň ýagdaýy. İçimde bir şey kanıyor, keskin bir veda. Aslında şahane bakışına. Bir şey soruyor içimde. Yine her bu kadrı gidip durayım hem bir mut. Iten olmalı. Ayo yanlışyan. Iten ok baş kadrım. Yine Türkmenistan'ın yolları, vilayetlerin etrafının yolları. Lütfen. Elbette bu arkadaş şehirler. Şundan erkekliğe geçermeden. Taktılar. Avo. Marul aşkavalar alttı. Kreye diyorlar. Avo. Şu eşekler şu yoldan geçermeden. Adam geçer yalan. Taktıdır bular. Marvel ayet ödemi. Yine taktılar. Marul aşkavalar alttı. Kreye diyorlar. Gitmelin orada gelen arkaya. Vay patsadı kollayın beni. Taktıdır bular. Tuğulüme yine şuraya yaş olunlar oyaymasa şu kadrları goýup bolup men size bir daha da diýelim. Şu Guteriş gelýär. Guteriş ýa-ni onuň başlygy, OBS'nin başlygy şu hemmesi Türkmenistanyň pul alýar. Gurbanyň serdaryň ýa-ni günden özünden ýa ulum adamlar, ministr we tiplerden. Gün pul alýarlardy, gözlerini ýa Türkmenistanda bolup geçenler. Şonuň üçin bol keçen dağıtlar gözümýarlarda bir daha da ýalışlar.
Näme etdiňiz dedim. Informasiýa daşyna çykmadyn. Menem uruljak gel. Ýa-ni goýlanjyň beren informasiýany gaty wajyp. Şu ýaly näme çykyp informasiýa çykarsaňyz daşyna, ýagny hakykaty video edip TikTok'a goýsaňyz, ynanyň çalt düzelýär Türkmenistan. Gorkmaň, şularyň hemme zady falşiwy. Serdar bilen Gurbanberdi Muhammedow absolut hemme zady falşiwy. Şoň üçin şolar gorkýar. Egerde hemme zady hakykat, halk töýýän bolsa, sen milli lider bolýan bolsaň, sen arkada bolýan bolsaň, iki gahrman bolýan bolsaň Türkmenistan beýleki ýa-ni arkada Serdar bolýan bolsa, bir ýerde gahrman bolýan bolsa, onu näme de gorkýar bular? Näme internet ýapýar? Näme ýollar ýapýar? Näme vilayetden Aşgabatga gidip bolmak? Näme şular kadrlar çykaryp bilenok? Näme diňe arkada şäherden ötürýär, vilayetler, etraplar, oğlar ýa-ni köçeti dur. Awa beýleki ýurtlarda problemalar bar. Olar aýdýarlar, görkezýärler, edýärler. Bizde aýtmagan bolanok, görkezmeýän bolanok. Kaçan düzelir onda? Aýdyň şonu. Indi kadra derdim. Ine men her arkadaş şäherden görkezem, görürsiňiz. Şu olary derdim we arkadaş şäherine derdim. Ha, bunu çevirelim de bunu. Şu videoyu koyayım. Yine şu videoda bizim vatandaşımız Rus-Ukrayna uruşunda Ukrayna tarafından tutsak edilýär. Şöyle de aýdyp geçer. Näçe şol uruşa gidiyor? Lütfen. Бередов Максат Давлетмурадович 24 марта 1980 года. Вы гражданин какой страны являетесь? Я гражданин Туркменистана. Недавно пришел в Россию, чтобы зарабатывать для себя, для семьи. Вооруженные силы Украины зафиксировали очередной случай сдачи в плен гражданина Туркменистана, завербованного для участия в войне против Украины на территории Российской Федерации. По словам украинских военнослужащих, человека обнаружили с помощью тепловизионной камеры, сопроводили дроном к безопасному маршруту, после чего он подал признаки капитуляции. Несмотря на активную фазу боевых действий, украинская сторона прекратила огонь, оказала гуманитарную помощь, передала воду и средства для согревания и обеспечила безопасное сопровождение. В тыл пленным оказался Нарядов Максат, гражданин Туркменистана. Он сообщил, что подписал контракт 14 ноября 2025 года, рассчитывая заработать деньги для обеспечения себя и своей семьи. Этот случай вновь подтверждает, Yine şu maksat neredir? Özünün maşgalatını eklemek için uruşa gidiyor. Öylem Ukrayna'nın Russiýa ardına uruşa gidiyor. Öylem agresiýa tarafa gidiyor. Şunu Serdar Berdi Muhammedow ünsürmeli. Bizim takminan ölçümüz boyunca 200'den gowrak adam yaralandy, öldü. Şoň 87'si morgda ýatyr. Şonu alanok Türkmenistan. Ukraynanyň içhanatyny ýolbaşy soň ylgamaly, Russiýanyň içhanatyny ýolbaşy ylgamaly. Türkmen grajdanyň jesetleri o ýerde ýatmaly meýdan. O ikinji soru haýdy sebäplen olar gitdiler. O häzir bir seredem dok. Ýöne bizim serediýän zadymyz häzir esasan näçe şol jesetler şo ýerde ýatyr. Eger Türkmenistan elçilik etmese şol jesetlere hiç kim elçilik etmez. Ýatar şo ýerde çüýär. Şoň üçin şonuň dogunu arnaşlary siz miýde barmaly, miýitden talap etmeli. Häkim mam ýerli häkim. Häkimden talap etmeli. Men oğlum uruşda, uruşa gidipdir, şöyle öldü, görüldü. Hemme da dedim getirin şonu. Siz Türkmenistan döwlet boljak bolsaňyz, şoň grajdanyny getiremeli. Yerlerdäki häkimler, vilayet, etrap häkimler olar prezidentiň wekili şo ýerde. Sen prezidentde aýtdyň bolýar. Şoň üçin çekinmeň, bir gezek häkimiň ýanyna barmagy çekinmeň. Etdiňiz problemaňyz bolsa häkimiň ýanyna barmaly. Näçe? Ol prezidentiň wekili. Eger etmeýän bolsa,
prezidente yazmaly. Bizim häkimimiz hiç tat eden ok. Çalışsın başka vekilini oydun, ol vekil bilen işlemeli bolýar. Indi kadrlar derdim, gaty wajyp kadr şuňa, ýagny ine adatlyk radiosy tuğruma men her wagt berekeller diýen adatlyk radioda sebäbi şular işleýär. Hakyky %100 maglumatlar Türkmenistan alıp görkezýärler, ine şular maglumatlar dogry. Beýleki kanallar, beýleki nemeler bilem käwagt ýalňyş maglumatlar boýunça ýa gatykyn Türkmenistan almak maglumatlar. Ine şol %100 adatlyk radiosynyň maglumatlary dogry. Şoň üçin hemmämiz Türkmen halky bolup biz adatlyk radiosyny gollamaly. Şularyň aýlalaryny ketdilerem. Şoň ýa finansiýalaryny ketdilerem, şular şoýdaki işleýän Türkmen građanlar, jurnalistler giýje uny işläp bize habarlar berýärler. Türkmenistanyň içinden habarlar alýarlar. Türkmenistanyň içinde bu adatlyk radio habar berdijilere men köp taňdakyna ýa Türkmen halkynyň adyndan sebäbi bizim halkymyz gorkýar şonu etmäne. Biz hakyky gahrman. Türkmenistanyň içinde diktaturaň içinde hereket edip maglumatlar alıp adatlyk radio ýaly ýa-ki çeşmelere maglumat berýän üçin köp taňdakyna geljekde siz gahrman medaly eýe bolmaly hakykatdan hem uruş wagty ýagny diktatura bilen awtoritar rejim bilen halkyň görüşýän wagty siz birinji liniýada. Ine şuňa gahrmançylyk diýilýär we şuňa gahrman medal berilmeli. O gurbaly bilen tiýerdaryň eden işi ýok. Ýa Niýazow beýşede gahrman nämetdi? Gahrmançylyk üçin bir eden bolmaly, tertibim bolmaly. Gahrmançylyk üçin bir siýasat tarapdan güýçli bolmaly, bir hereketler etmeli, şu dünýäde ýok hereketler etmeli. Nämetdiler? Öz ýa-ki keşplerini koyup, şekillerini koyup, bütün dünyanın ağırlap üstüne güllük dediler. Şoň üçin Türkmenistan'ın ağrı yok. Gelin biz gelelim yani şu maglumatlara ümit verin. Lewap vilayetindäki ýaşaýjylara men köp taňdakyna diýen demokratik opozisiýadan geljek Türkmenistanyň guruljak jemgyýetiň adyndan men köp taňdakyna diýen, men şol adamlar şo ýerde nyrklar galdy. 2 awtobusyň tölegini aldy. Derhal çykdylar. Prezidentiň ejetini kakadyny goýman söwdüler. Men näme şol videoň, YouTube'un videosunda ýa-ki prezidentiň maşgalatynyň suratlaryny goýdum. Hemmetine söwdüler. Polisler gelip sizi götürüp alıp gitjek prezidente zat diýmen. Prezidente diýjek kakasyna da ejetine de plan edinip söwüp kimi getirsen niye aksan akıt diýip ýa-ki gönaýtlar bolup ýa-ki çekilip derhal bahalarga çyldylar. Ine halkyň ýeňişi. Ne şeýdip nägilmeler şoň da kansa gidip netije almaly. Bizim halkymyz şunu öwrenmeli. Eger men prezident bolan, sen bol, ol bol, mere sapar tapagy ýok. Halk da kansa gitmeli. Onu prezident, hökümet halka hizmet eder. Şu da biz ýa-ni Gurhan ýaly taplamaly. Ýagny şu bizim gylyk kıyafetimiz adalatlyk üçin bir ýere tapdyrmalylar. Bir ýere bermeliler. Men size maslahat berýän ine şonu Türkmenistan döwleti bütün dünýede diňe ýaglanardyr. Türklerin bize serdip masalalar. Gelin dinleyelim. Pardon. Lewap vilayetinde döwlet we hususy ýetçilikdäki jemgyýetçilik transport serişdeleriniň ýol kirey narhlary birden 200 götürme çenli ýokurlandy. Onlar şo ýaşaýjynyň ýokurlanmaga garşy nägilelik protestini bildirmeginiň ýanynda käbir döwlet awtobuslarynyň kirey narhlary gaýtadan arzanladylyp tas öňkü bahasyna getirildi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 2 fevralda Sebitden maglumat berdi. Geçen hepde vilayetin administrativ merkezi Türkmenabad şäherindäki hususy awtobuslaryň narhlary 1 manatdan 2 manata kymmatlady. Munyň ýyzy türe döwlet awtobuslaryndäki bahalar 50 teňeden 1 manata ýokurlandy. Türkmenabaddan vilayetin beýlik şäherlerine hem de etraflaryna gatnaýan döwlet awtobuslarynyň kirey narhlary 3 manatdan 9 manata çelni kymmatlady.
Diýip Türkmenawatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bu ýagdaý şäher ilatynyň esasanda gündelik jemgyýetçilik ulaglaryna garaşly bolan pes girdejili raýatlaryň aglabasynyň arasynda uly alady döretdi. Kirey narhlarynyň ýokarlanmagynyň ýanynda aglaba hususy hemde döwlet awtobuslarynyň esasy toplanyp durýan nokatlarynyň biri bolan Türkmenawadyň Gök Badarynyň öňünde awtobusa garaşýan adamlaryň onlarçasy öz nägileliklerini açaçan beýan etdi. 29 ýanwarda Gök Badaryň öňünde awtobusa garaşyp duran mahelle awtobusyň sürüjilerine, hökümete hemde prezident Serdara paýyş sözleri aýdyp köpçülikliň nägileligini bildirdi. Gok galmagal düränligi sebäpli Badaryň polisiýa işgärleri gelip olary köşüşdirmäge tinanşdy. Soňra-da olar häzir galmagaly bet etmeseňiz amma ony çagyrýarys diýip gorkutmak bilen mahalläni dargatdylar. Diýip Badaryň töwereginde ýaşaýan we waka şaýat bolan Türkmenawatly anonimlik şertinde gurrun berdi. Bu protest aksiýasynyň ýygy süre şol günüň ahirinde şäherdäki döwlet awtobuslarynyň kirey narhlary gaýtadan ardanladylyp tas öňkü bahasyna getirildi. Muňa garamazdan hususy awtobuslaryň we Türkmenawatdan vilayatyň beýleki şäherlerini hemde etraplaryna gatnaýan döwlet awtobuslarynyň kirey narhlary ýokary bolmagynda galýar. Bu ýagdaýlary Türkmenawat şäher häkimligindäki çeşmämiz hem tasdiklap döwlet awtobuslarynyň ýol kirey narhlarynyň ýokarylyp Ine hormatly ýerleşler, özüňizi görürlersiňiz, ine ýa-ni şul Azatlyk radiosyna girip şoýdan habarlar bilersiňiz. Gelin inni habar ederiň, men şoň üçin Türkmenawat şäheriniň adamlaryny şol gataktiv, şo ýerde bir adalatlyk bolsa büküp çykýarlar. Ine şeýle bolmaly, Aşgabatym şeýle bolmaly, Balkanam şeýle bolmaly, Maram şeýle bolmaly, beýlik vilayatlarym şeýle bolmaly. Biz şonu edämeli. Indiki ýazarlaryň men şunu näme görkezjek bolýan, ine biziň bir aktivistimiz şunu onu ýolady, Murad aga şunu görkez. Näil halk, ine Gazakstanyň halk häzir galdy. Näil halk gorkman aýal maşgala ýekö çykyp, ýa-ni hökümete garşy, ýagny polisiýa, MHM garşy. Hökümete garşy biz hiç wagt bolup bilemdik. Ananyň biz hökümete garşy däl. Biz nägeliklerimizi bildirýär, ýa hökümetiň ýangyşlaryna. Ol hökümete garşy, bir döwletimize garşy däl ho. Näçe egerde Fransada bir günne bir 30 sany manifestasiýa geçen bolsa, ony näme watan dönüklermi? Ýok. Olar ardylarına ýa hökümete garşy däl, pikirlerini aýdýar, hökümet eşdirýär we meseleler çözülýär. Ine ýadyňyzda bolsa Fransada agrikultur öňe çykdy. Ýa-ni kolhozçylar öňe çykdylar. Hemme ýerini beklediler. Ananyň şuradan bir 150 kilometre barmagyna 3,5 saat gerek. Şkolalyň içinden barmaly diýär. Ulu nemeler blokladylar. Hemme kabul etdi, bizem kabul etdi. Dogry edýärler. Hakları var. Hormat goýýar. Högünüp gidemdi o. Dogry edýärler. Şeýdip şular jemgyýet saklamasa, manifestasiýada protest edip hökümet seretmeýär. Ine şoň üçin haçandan siz manifestasiýa protestlerinizde siz watan dönügi, siz döwlete garşy, siz hökümete garşy. Watan dönükleri Türkmenistany ortada tatan Serdar we Berdimuhamedow gurbany boly. Bular watan dönükleri. Şular halka seretmeýän üçin sen çykýan. Nägeliň aýdýan. Sen näme watan dönügi bolýarmy? Ya sen Türkmenistana garşy bolýarmy? Ya sen hökümete garşy bolýarmy? Elbetde ýok. Şunu ýa MHM ya polisiň pikirini düşündürüm. Men evlerde ertir çörüň bahat galsa, men hökümete garşy çykamok, men şoň bahatyny düşürüň diýip çykýan diýip. Düşündürüm şoňa. Eger sen şoňa düşünmesem, bar mektebi täzeden başladyň. Birinji klasdan başladyň şoňa. Diýmek düşünen nokta. Diýmek on ýa-ni akly, onuň ötüşi, şol wezipe ýa-ni degişliler, şol gitmeli şol wezipeden. Polis bolsun, MHM bolsun, ýokma polis baran ýerine kapitanama, mayorama, podpolkovnikama, MHM-de var, ulu wezipeler. Näme diplomy ýokdur diýen ba? Düşündirmeli. Samtykla urýar. Samtykla aýdýar, halkam iýýär ony, imsimden dargyýar, uttuk diýär. Ýok, düşündirmeli. Dogonjan, men hökman suratda näliklerini bildirmeli, bakalar galyp gitdi, men çağırym näliklemeli. Düzet, problema ýok. Düzetmesem durjak şu ýerde. Barın prezidente Jangadyň Serdar janyň kakasyny getirin, ýa-ni mazardan çykaryp çözüň meseleni.
Men Serdar arşam del, onu da arşam çödüm. Eger Serdar gelip bizi polisiye yönetecek bolýar, ona Serdar'ın hem kakasının hem ijetinin hem plandan aydın. Hakkı yok hiç şey. Şoň üçin sen öňe çykdyňmy? Nälik bildirýän? Serdaram, kakasam, oň bajytam hormat koymaly. Sen näerde bahalan galmagyna, sen näerde şu zatdan bir kanun ýagdaýda bolmagyna. On dol hakyň bar. Korkuş göremem. Protest etdim. Sen vatan düşmany, ýa-ni nime düşman? Sen birinciden düşman bolan. Sen gerekli adam. Döwleti, jemgyýeti, Türkmenistan ötüşine näçip? Sen indikatorjyk, sen signal berýän. Serdar, Ferit, ine şu ýerde problemi var, şu ýerde bahalar galdyrdylar. Sen Ferit diýip üntüni çekmek üçin sen çykýan. Sen o kömek edýän işlemeni. Şoň üçin çykanyňda düşünürüm. Biz Serdar Berdimuhammedow kömek etmäne çykdyk. Şu ýaly bir kanunçylyklar, ikisi bahalar galdyryp ýörenleri üntüni çeker ýaly, şoňa ýetirer ýaly biz çykdyk diýip düşünürüm. Biz oňa da garşy däl, Ferit'e de garşy däl, hiç kime de garşy däl. Ýöne şol bolan waka biz garşy. Näme ýaşamaly diýip düşünürüm. Düşünmeyen olsa, samsykla uryan olsa, ama onu retrospeksiýa etjek bolsa, ha, siz yara bilen bir çocuk bolýarmy? Bahalar maldyr. Biz dep girecek bolýarmy? Onda bilen yara almaly. Näme adatlygymy diýip, näme adalatlygymy gorar sizden. Hem ona yara arar. Size gatlyklykda bir 20 sany, bilen 4 milyon. Näme durjak öňünde diýip aýdyň şoňa. Şey dip, her adam şeyle pikir edip, şol atlar aýtsa, onu çekilýär. Yine çekilirler ha. Mesela der çözdüler. Indiki neme kadrat edelim, hormatly izleyijiler. Yine şu kadr ýanky Gazakstanyň kadry. Pardon. Sıvay, sıvay, sıvay. 12-20 dakika. Sıvay, sıvay. Yine ünsörüm, şu ýaly halky üçünde orta çıkıp, halky doğru yola salmaly, hiç wagt utanmaň. Hiç wagt çekinmeň. Halka doğru yolu koymaly, ýagny adalat yolu koymaly, çekinmeň, awraýarlarsyňyz we şo ýerde sizi ýagny dinlerler de üns çekerler. Polisiýada düşündürün, halka da aýdym, ine şu ýagda bir näme etmeli? Ine bahalar galdy, ikisi galdy. Al aýlyklar galdymy da ikisi? Aýlyklar galan ok, pensiýalar galan ok, pasobiler galan ok. Siz ýankynyklary ikisi galdyk bolsaňyz. O Lewapdan Warşawada biri ýaşaýar. Aýdýa, sizin ýanky bir produktdan adyny aýdýa, Adat radiosyny dinlen gowy. Şo ýerde ýanky sesini oýtdylar. Berde şu 5 manat bahasy var şoň. O näse 50 manatdan satylýar şol atlar. 10 etse Ýewropaňkydan 10 etse ýokary. Adem aýlyň galany onça. Näme ýaşajak? Dogry düşünüň, biz baý döwlet, biz kösünmeller atly. Egerde şu haramzada arkada çakyny gurmaýan bolsa, egerde pul oglap, obyekler bahasyny köpelip gurmaýan bolsa, siz bunu ýaly kösünmerdiňiz. Dogry anlaşylyňyz da şu ýurtda urşa gitmedi, ölmedi, kösünmedi, maşgala bolup ösürdiňiz. Häzir 2 çağın bolmasa 6-7 çağın bolmaly diýen. Şuňam şoňa. Bizim geljegimizi ýaly şol 2 san artyp. Ne şoňa düşünmeli. Şoň üçin siz yerlerde, siz uruşda, siz näliklerini bilin, boldy. Şondan geçmeň. Bilirim ýerine ýetirýärmi? Berekeler. Ýerine ýetiren okmy? Üýüşüp köçkü çel barmalan bolsa barym. Men size görkezeyim, bir köçkü çeli var ya. Indi kadra derdirin, ine vatan habarlary. Ünsörüm. Şu ýaly kynçylykda köçeler ýok. Halkymyz kösenýär. Bir uruşa gidýär öýde, ýanky zordan galýar. Uruşda näçe adam öldü, näçe adam matrukmeler spisaklar ýok.
Bize maglumatlar yetiye, Türkmenistan habaram yok. Şo yerde 300'den gowrak adam häzir şun kuny söwüşüp ýör. Russiýa tarapyndan. Sefeniýe da morgda ýatyr. 200 golay ölü jemi. Ondan da aşağı 300 görüşüp ýör. 500 golay adam başar. Näçip Türkmenistan hökümeti çäre görnok, gidenok, görenok, pasollar, konsullar var. Näçip şu zatlara ýanky durdanok. Biz näme urşup atuda atmanymyz bakan näçip biz urşup beri. Atuda atmançylar men sizden soraýan. Näçip bizim halkymyz urşup diýär. Atuda atman baka, arkada zaman baka. Arka botlar, han jogap berme bana. Komentarda ýazyn kyn görmän. Ine derdim, şu kynçylyklarda Türkmenistan näme geçer? Unutmaň. Olimpiya stadionunyň öňünde boljak halkara futbol bätçiligine taýýarlyk derejesi bilen tanışdy. Häzirki döwürde gahryman arkadamyň başlanýy we tagarlat bilen hesaplandyrylan arkadagy futbol topary Aziya Futbol Konfederasiýasynyň 2-nji Çempionlar Ligasynyň 8-den 1 tapkor. Şediyen arkada futbol toparının yüngde boljak jogapkärli bätçiliginiň geçiriljek ýeri bolan 45.000 orunluk Merkezi Aziýada iň uly geçirilen merkezi bolan Olimpiya işlara taýýarlyk görýär. Ine derdim, ine arkadaň ýoly. Sizin owaňyň etraplarynyň ýol şunu men diýem ýokmy? Şuň birjik ýanky liniýasyny size beräýdim-de. Näçip 4 liniýa bir tarapda urýar, 2 liniýa ýene 6 liniýa bir tarapda, ýagny 6 liniýa başga tarapda. Şoň birjik liniýasyny size beräýdim-de owaňyňda. Men üstümden urupdy. Ölüm diýär. Ananyň şu gurýan köçeleri, ýollary bizim pulumyzda gurulýar. Gurmanyň öz jüýünden bir köp çykarýanlar, dine ogurlayanlar. Biz häzir Russiýada neçe tutýar? 40 milliardan gowra pullar dine gurbanyň ogurlady. Ferdaryň näçe ogurlany, ýegenleriň hemme bizde sifrlar bar. Ine şu tohum Türkmenistandan jemläp görseň 60 milliarddan ýokary 120 milyard aralygyna dine şu maşala boldy. Ananyň 1 miljardy hem uğurlamalı yapıyor. Hem şu etraf o ne olsa yapıyor şunu. Etmedi. Ne yapacak sizi kovu yaşatın? Siz protes eden o. Aydan o. Dımp getmiyorsunuz. Ay bolyalay Türkmenistan'ın geçtim deyip daş ördü gidip özünü heleve diye. Ne yapacak? Sen köçäňde yaşayan. Köçäň gorap bilýän, köçäňe çyk bilýän sen. Ne yapacak men köçämde yol yok. Ne yapacak on arkada yok yerden bir şäher vurup yollar goýýar. Bütün dünýäni getirip ýanky tomoşa barny berýär. Ne yapacak men köçämde yol yok. Ne yapacak Mara velayatyň gazy gidip dur, daşyrda 30 milyardda satylyp dur. Şoň puly gelip arkada şäher gurmalar. Ne yapacak gurmaly, ne yapacak Mara etrawyny şäherler gurmalar. Aýdyňany marlar ýadyňan ne yapacak şeýle. Ne yapacak fiýardar bilen gurban baranyna ýakasyndan tutandy. Hani köçeri gel bäri. Ýadyň ýa TikTok'da kadrlar, gel sen bäri men köçäme dertip köçäň mürkün. Sen gelin marvelar, gel men köçäme, ine köçämiň ady, ine men jaym, ine men şundan çağıcıklaryň gününe geçýär, oku diýip görködüň ha. Dem o hiç adam yok. Ağladım, ağlamadık çağda emcek yok. Türkmen aklı. Kaçan biz gurulap başlar. Kaçan biz problemalarımızı aydıp başlar ağlımızdan. Yani şunu Türkmenistan duyurlar. Yine biz sizi şunu iteliyar. Ölmeliler, sövmeliler. Aytmalı problema. Problemi aytmasan. Yani götürüşün deyişyali. Gidilen hemmeler hiç kim bilmesin. Bak şu yerde atın adamları öldürün. Hasap etmen, arkadaş akırın. Milyar çap oğlan. Daşına çıkmasa bitti. Bana da pulunu verin, ben gözüm bilmem deyip. İçinde hemme onun edarları gözümlük getiriyorlar. Yine bu geçen ne yapacak? Sizin. Siz gurulap başlar, ananın. Oğun birinci bök bulgap başlar. Ne yapacak bul yok, ne yapacak ol yok deyip gıyırıp başlar. Siz imzim otuyorsanız, adam yok. Yine şeyle yazaylar. Gelin seyredelim, şu yankı öğünü, milli lider diyen iki de kahraman, Türkmenistan'ın pullarını oğulap kahraman olan iki de kahraman neyem işleyen? Durmuş yerelgelerinin işin taraftarı kahraman arkadaşımız yurdumuzun kedi tarihine altın harflerden şuraya velayetlerde köçelimiz var mı? Mena etrafına yiyen. Velayetlerde var mı şuraya olmalı. Ne yapmış olsun? Yakınını özü oğurluk edip
pul oglap getmiyor. Öz korrupsiya skeması bilen. Prokuratura, MHM, polisler diňe pul ýasapýar. Halk imsim oturup gidip daş ötdi pul ýatýar. Şu pullaryň bilen MHM polisi ýagny naharlapýar. Ananyň şuň kugunda MHM polis gedaýlar. Şoň alýan aýlygyny ýaşamaga aňyrda dursun. Öz eşigini dikdirmäne pul ýeten ol. Alýan aýlyklary. Hemme alýan pullar sizden alýar. Talap, korrupsiýa edip, bolmadyk ýerde bir jenaýat iş açyp, üstüňde bir topar bolmadyk zatlar atyp, bolanok diýip boljak zatlardan ettirip sizden pul alyp, ene sinekliýäňiz. Ananyň sinekliýäňiz. Daşynna işleyen adamlar şu videoyu görüp durumlar men size yükleniyorum. Siz korrupsiýany saklap durýan Türkmenistan. 3 ajagal pul verme. Ananyň MHM polis öýleri gurbany tutup gelýärler. Gelin sistemany çalışanyň bize aç ölük diýerler. Neden o? Diňe maşgalaňyda, diňe iýmitini töleň, başgalar tölemäň. Jaňam, beýlikiňam durdun hemme zady. Pul ýerine hiç tat almaň, 3 ay hiç tat almaň, diňe produkta soňy diýsen, görün näme ütke Türkmenistan. Siz saklap dursun. Şoň üçin ay Türkmenistan düzelmez diýip Warşawada oturup biýle kuýunup, ay Allahjan Hudajan, bizim ýagdaýymyz gowy garnaşlar pul ýerek olun kan gowy diýip, onuň ýa-ki polis MHM'ler finansiýa edip gelipler, olun gowy, bulun gowy. Umuman hemmämiz gowy, gurbany serdarym pul oglap ýolar, olun gowy ýöne Türkmenistan katastrofal. Häzir pul ýok Türkmenistanda. Ýanlaryň aýlygyny näme berjekini bilemem. Fevralyňky 3'ü paýlap berjek bolýar. Pastobeler, pensiýany dol aýryjak bolýarlar. Bilýärmi şonu? Olam näme diýip? Daşa ýurtda işleyen adamlar içinin korrupsiýasyny saklap, ýa-ki olaryň rejimini saklap durlar, ine şoň üçin hem şu zatlar bolýar. Saklamaň şonu. Bir 3 ay jagaat besede ekonomiýadan maşgalaňyzy ýereňdi bir köpügün sowaýma dursun, maňa da videoda görkezip puluň näçedirini her aýyň soňunda. Bir köpügün soňma. Diňe produkta ine $200, eşige $50. Şondan geçme. Hani görün 3 aýda näme ýetdi? Bir daşynda nämedir? Ine etbiljek adam. Bizim 5 ýylda çykyşlarymyzda jikmejik düşünürük nämet bolýar daşynda oturup. Men size aýdýana, kofe içip şuraya yıkıp bolýar. Köçe çykmagam gerek. Türkmenistanyň içiniň halky 3 gün öýünde otursun, köçe çykman, işe çykman 3 gün. Zabastovka. Öý zabastovka. Yaramok. Şuň dedim gelen o. İşden aryan aýyp goýber. Oturup 3 gün. Daşyny aklar. Öňünden 3 ay pul geçirmeň. İçindekilerin 3 aydan soň 3 gün oturdun, boldy, tamam. Türkmenistan bitti. Men size aýdaýyn. Bitti Türkmenistan. Şu ataly ol gaç gidýär gönü. Köçe çykmagam gerek. Biz size milyon variantlar verdik. Siz bolsa ay bular näme diýär, bular daşyny otyr, daşyndan urulýar. Daşyndan urulýar, riskler alýar. Biz maşgalamyzy, öýlerimizi riske goýýar. Aktivistler Türkmenistana alyp gidýärler. Hemme zatdan etýär, öldürýärler, hemme zatdan etýär. Ýöne siz hereket edin. Kaçanda hereket etmeden rezultatdan bolmaz. Näme rezultat boldy? Şoň üçin men size her wagtda aýdýan. Hereket edene bereket. Hereket eden okmy? Ýokurdan saňa derek Allah etmede. Mümkinçilik diýär. Hereket et. Ine serden ýene bir gezek näme diýär şu adam? Ýapyk binalarda göýse urşturmagy boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň geçirilmesi geçen Aziýada oýunlarynyň sport ýarşlarynyň ýetasyň şany bolan Alabaýyn Mozerdim. İýlere daşarda ýatýar, ýogrun düşükdir. Bir niýeden bolsa bir ýogrun tapyp doğrudan ýatýarlar. Köçelden geçip bolan o. Bu bolsa şu Ronaldany garşy aljak bolup, bu Ronaldo bütün Türkmen halkyndan iň ulga. Şu Ronaldany garşy aljak bolup, ýa-ki bir topor çäýerleri görüp, bir topor ýa-ki firmalar pul çykdyjyr edip, gerekmejek zatlary näme edip. Ananyň Ronaldo Fransada gelýär. Hökümetiň gylam alamy? Aýdyn. Gelýär, oýnak gidýär, boldy, tamam. Diýersiň bärde hawa Ronaldo da var, Messi ama beýlik ama hawa olurdy, olýar ýok. Hawa barýar, pul töleýär, ýa-ni tribunada gıýgyrýar, bilekler alýar, gaýýar bolu. Üýtgeç oňa ýa-ki bir super nimeler
Ananın olur avtobusu geliyor, oyuna avtobusu gidiyor. Bu bolsa hemme işlerini taşlap, milli lider olup ne ideya tap berdi. Milli ideya yani. Şoň milli lider olacak bolan ideýaň bolmaly, programmaň bolmaly, bir urum bolmaly. Yani neme tarapdan sen ahlak tarapdan bir ýol közmeli. Ne ahlak tarapy bar? Triyeki. Ağlakçı, pul oglayan korrupsiýonýar. Hemme zady falşywy. Attan ýykylyp çempion bolan. Hemme zady falşywy. Şununy Ronaldo'ny garşy aljak bolup, ýa-ni bütün dünýä özüni tanıjak. Näçe? Siz hiç tartýaňyz. Siz köçeleriňizi görkezäňiz, kyn ýagdaýlaryňyzy görkezäňiz, gidläp oturýarsyňyz. Goňşuýyňyzdan gorkýaňyz. Näme seni utanýaň? Ýagdaýyň erbet bolsa, senden näme une? Sen işlejek, aljak, iş bolsa gitjek, 2-3 men işlejek. Senden näme une? Maşgalan kötünýem aýtmaly. Men şoň üçin size diýen. Ine Lewaň halky aýtdy, çykdy. Edil, şo gün düzeldi. Şoň üçin indiki mary velayet size bagly. Sizden gaçyk ya, sizin baýlyklaryňyz uçup gidip otyr. Arkadak şäher bulup otyr. Şulam sizin puluňyza Ronaldo'ny garşy her gün sportiwny kostyum çalyşyp, ýa-ni barlak edip ine Ronaldo gelýär. Şurada hem arkada dik gyrmaly ine men özüme reklam etmeli şurada dik getmiyor. Urban bul giýjek ne işleýär oğlu bilen. Siz bir günem öz geljegiň üçin, watan üçin hergelet görýär. Urban öz maşgaly üçin, ýegenleri üçin, doganlar üçin, oğlu üçin, gyýy üçin giýjek ne hereket edýär. Teredim. Gerekmejek zatlar ameliýat. Siz hereket edýän. O zaman näpis bolsun? Aýdyn. Ýöne bir-birimde ağlap ýürenmizin tok ýok ynanyň. Bu banditler. Bu adam öldürüp, gyýlary doğrulap öldürüp bitirýän banditler. Sen şunu ağla hedil edýär. Ha. Men onu şoň ýa parçasy edýär. Sen şundan dogry toğra gurwalyň ýüzüne berip bir dogry toğrak görüp gaçyp gidýär. Barıp ılgap şu näme etmeli bolsa edýär, şuraya stadiona barman. Şuraya ýagny Ronaldo'ny garşy alman sizi garşy alman. Size hatta aşağıda giyme madagana. Bundan beter kanalizasyon aşağından biz çıkmasak bolmaýar, biz masara bolýar. Diňe marlarda Lewawam, Balkanam, ýani Daşowdum, Ahalam hemmemiz. Kim o şular? Näçe biz çekýär? Näçe biz köpelmeli? Bunyň ýa-ni çağlary Dubayda, Angliýada, Fransada gedip ýa-ni pullar top ýörmeli. Näçe? Prezidentim bir adam. Galany ýöne nakleblikler. Gurbandan başlap, ýa-ni doganlaryndan başlap, hemme. Nakleblik. Bizim pulumyzda ýa-ni hedil etmiyor. Näçe? Unanyň Türkmenistanyň içindäki tebii baýlyklar, hemme ýa-ni içindäki zatlar bizimkidir. Gurwanyň kandan serdarynyň dahyly ýok. Wagtdan gelen adam gurwana wapşe maşenik öň basmaly muny çekip durdy. Bunun dahyllary ýok. Gurwan uly öz sadakasyny edende adamlara pul töledýär. Bir köpük çykdagy et görenok ömrüne. Ine şuraya terdim. Şuraya adam dolundurýar, şuraya kezzap. Muny tutsak etmeli. Gören ýerimizde muny biz halky öňüne goýup jogap berdirmeli. Nanyn? Gelin indi kadrlar terdelin vatandaşlar. Şekilde ünsürli, bilinçli, şun bir statuyan maykasına terin baka berýär. O adamlarda köçe yok. Geçip bilen o köçeden eşekler, eşek arabalar geçerden geçip onu o da hatırlıyorsun yok. Şunu yankı neme? Renkine de teredim. O şun renki bir yirak deyip yankı. Şu da meyilişler terediyor. Gördün mü? Öğüne gerek kalanına. Öğüne reklam etmeli kalanına. Yaman şipitil mi? Her daha da ünsür ya. Yönüsün aklında da yok, fikrinde de yok, anında da. Ne yapayım? Ses çıkan ona. Lewap çıktı mı? Ne lewap var bana korkuyorlar. Keyfine barıp lewapta neme serdar maşinler paylanıp maşinler var da Gurban uly. Sen arkada soğucuk pullarını serdar berdim Hamedov gidip maşinalı büdjetten o pullar indi arkada Gurban'a hiç tat yok. Hiç tat yok. Telekeçiler näme berjeğini bilemok. Arkadak şäher gurýanlar Türkmenistan bankrot serefap bolun. Size pul tölemediler. Ilgap.
Sidini sararlar. Şular. Ananın pul yok. Şoň üçin Serdar maşinler sowdu hemme pullary. Inni gurbanyny bilenok, inni bilini gurbanyny. Şo pullar yok. Näme sen adynyň öňünde durjak? Näme sen gaçyk giderdiň o nimesi yok. Ýöne öz puluňyza material bolup arkadan şäher gurýanlar pul yok. Geljek hem bellisi yok. Sebäbi büdjetde häzir pul yok. Alyp bermäne pul ýetenok. Polis emhana pul sorap durup olar ýetenok. Olmaýdy. Ýene açyk bir garaşýar. Eger bizim meselemiz çözmesem, bizim özümüz sen tutuşak diýär. Sorulmaýdy. Bizar boldyk şoldan, atal oğlundan. Bizar, halis bizar boldyk. Giday bolup galdyk diýär. 3 ay tölemem Türkmenistana. Pullary ýanky töleseňizem ýygnak goýun. Ýöne gerek bar. Bahalar maçar. Ananyň emheme polisler öldü tutup halkyny getirýär atal oğlunu. Ine şu ýagdaýda. Yine terlerim şu Köpürlerini büyük yeňişleri ruhlandyrdy. Bu gedekki ýarşda da adabaýyn şekilden halkara futbol beýatjygynyň nyşany hökümine seçilip alyndygynyň ay bu futbol bilen näçe ölýän, köçüde ýetýän iş ýok da futbol bilen. Yine muňa derdim ikinjisi näme iş ýapýar derdim. Wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdikleýär. 26-njy ýanwarda hormatly prezident. Ünserdingizmi? Inni şular adamlar çalşyldy. Men tanqid etdim bir gerek. Şol kadrlara öküdip Serdar ýygnagy meseleni ok. Şol kadrlara öküdip Serdar ýygnak geçirdi. Tan tehnologiýalar diýip ýygnagy meseleni. Şol kadrlara öküdip bizi anlap ýörler. Inni şu gerek kadr çalşdylar. Ýanky şöýerde öň Raşid Meret durýardy, mejlisin başlygy durýardy. Hemen çalşdylar da hakyky telefon etdiler. Serdar ýygnak geçirip bilen ok. Men size aýdyn Serdaryň näme işi? Ine Serdar golýanlar aýdyn, Serdar şans bermeli, etmeli. 3 ýylla şol adam, şu Serdar diýilen adam hiç hat öňürülmedi. 3 ýylla Türkmenistana bir tane reform etmedi. Eden zady viza vilayata girmeliler. Vizany ýanky mundan meter gysy, mundan meter nyslar gysy, bahalar galdyrýar, pensiýalar ýanky galdyran ok. Pasobil galdyranok ve katastrofa getirip Türkmenistan. Näçe? Atal oğul paylaşdylar. Serdar aktivistler gowulýar. Aktivistler tutup getirmek ve adamlaryň ýanky ses çykmadyýaly şoları basmak. Ine Serdaryň işi. Şundan çykan ok. Neden hojalyk işlerine düşünen ok ýa uğur däl. Ekonomikada nol, tehnologiyada nol, ykdysadyatda nol, ýanky her hili uğurlarda, ulgumlarda no düşünen ok. Производство et görünok, zavod kurup görünok, adamlar dolanıp görünok. Ýöne gulugyndan çekilip şu stola getirilen adam. Serdar Berdimuhamedov bilen kakaty paylaşdyryp boldy. Bular kreslany gorýar. Egerde aktivistler halk kaldyrjak bolsa aktivistler ýa uğurlak kaçýar. Kakaty bolsa biznes edýär. Oğlum sen kreslany gory, pullar men özüm ogurlar, men professional, men iki de kahraman şulugunda diýip ýanky pullar ogurlar. Ine bolup geçýän zat men iki sözde gata sağda ýagdaýda size düşünürüm. Mundan meter näme düşünjegimi bilemok. Rasledowaniýa geçirip dur, intak men netijesem size aýdan gata geň görürsiňiz köp tagda. Ýa bire köp zat belli boldy. Şo birlikler ýöne ulukdy boldy. Ine şeýle ýagdaýlar bolup geçýär. Serdar köçeler ýok bolanyna, ýene halkyň agyr ýagdaýynda bir ýyl guruşa gidip maşgalatyny eklemeli bolanyna, bizim halkımızın 45%, 50% da var ya, taşıyla gidip işlemeli olanlar, bu fan teknologiyalı yığınakları geçiriyor. Bana cevap verin, şu bir yığınağının neticesi var mı? Bir yığınağının neticesi var mı? Yok. 3 yılla boş dağıtlar gülkü, bizi Allah geliyorlar, bir prezidentten, başbakanın, belki milli liderden kezda. 2 olup, ola aýdýak, oğlum senin kreslany takla, ol aktivistler kır, halk killetini aldırma diýaly, killetini operýaly. Menim pullary ola paylaşarsın kim? Ine ataly oğul sistemasy. Bu diktaturam däl, bu ýöne banditçilik. Men şoň üçin aýdýam, bizim geljegimiz ýok. Şu türmäge basmasak ataly oğul. Bizim geljegimiz ýok. Bütün Türkmen halkyny böl. Paris bol, emhem bol, vice-premier bol tapagy ýok.
Sana eger böğüt bolmasa, şu korrupsiya diýen bolsa, sen çağan böğüt. Sen weçne bolmaýar. Sen basarlar, öldürürler, işten aýrarlar. Çağan şu sistemany dağdan akdip zorlak gelerler. Näme dersin? Ağlardan oturup bakarlar. Onu öldürecek korkuyor. Sen korkak. Sen zaложник da. Zaложник vakti ağzını açıp bilmedim. O gıyını zorlanır. Açamam. Yok. Şunu koda barmalıyım diyen. MHM, polis, halkın tarafına geçin. Siz halk için işleyen da. Yani doğru mu? Kasamınızda halk diye aydayan da. Vatanma, halkıma hizmet edecek. Bir tane bandiyde hizmet edecek deyip aydan da oğa. Onu ne yapıp ediyen bir tane bandiyde hizmet. Ne mesela? Aydın hani. Ya arkada ve onun oğul bandit der mi? Yanlış yani. Banditler. Bütün dünya biliyor. Bütün dünya tasdikma oluyor. Ne yapıp şu an hizmet ediyen? Ne yapıp siz banditlaştınız? Ne yapıp siz bandit olup yankı banditlere hizmet ediyen? Ne mesela? Ne oldu size? Siz şuraya ruhtan açıp şuraya ahlaktan kaçtınız mı? O ne yani bizim polisamın banditlere hizmet ediyen? Kaçan bollu Türkmenistan'ın edilýän taryhynda bolmuş zatlar yok. Kaçan MHM iktidarın bandidi hizmet etti. Türkmenistan taryhynda hiç wagt. Ne yapıp siz şunu edemez? Özüňize soragyň ve egerde çözüm tapmasaňyz ýanyň kommentarda biz size düşünüp berýän şonu. Ine Prezidentmede Serdar Berdimuhamedov Ministrler Kabinetiniň başı şu çäreçi fan teknologiýaçy fan teknologiýa diýip, ýani şol arkaly ýygynak geçirýär internet ýok Türkmenistan. Häzir hemme terketlerdäki internetler ýapdy. Ýagny Özbekistandan, Irandan, Azerbaýjandan, Orsetden VPN üstüne gelýän zatlar bir-birinden ýapmady. Bul halkyny kör etjek bolýar. Bul halkyny kör we buluksuz etjek bolýar, eşitmeýän etjek bolýar. Onsoň şul adam näme getirir? Agruna getirdi. Bundan beter. Bundan beter dine beterleşik diýendir. Sen beýle ýatsaňam, eýle ýatsaňam $300 milyon Amerikada utsaňam sen şunu çalışmaly. Alaç ýok. Bir rol çalışmasak geleceğimiz ýok. Ine şuraya Urmatary Atagallyň hemde welaýatlariň häkimleri şol bir kadr, ýani Terdaryň kadryny iki stolda, ýani dürlü kadrlary bulara montaj edip, ýani ýygyna mümkin Terdaram däl, başga ýerde çeýendir, ýöne montaj edip gökýärler. Terdar ýygynak geçirýär. Terdar prezident rolunu edýär diýip. Çäreçi näme diýär? Baran ýerine de lenta gaýdýar. Gaýdýar boldy. Onun prezident boldy. Interview berip bilmän bolsa, press konferensiýa berip bilmän bolsa, çykyp tişraty gurlap öz programmasyny aýtyp bilmän bolsa, netice çykarmyan bolsa, bir adamlara açyk efirde maksatlar, ruhsatlar, ýani görkezmeler berip bilmän bolsa, kim ol? O köjedak etdiler. Ine şoň üçin Türkmenistanda reforma ýok, hiç adam ýok. Beýlekem, ýani Ronaldo'ny garşalyp, o halka közenip ýör, daşörtde ölüp ýör, Ronaldo'ny garşalýar. Nämemiş? Ronaldo'ny garşalýar. Ine dedim. Ese görkeýin Ronaldo näme garşalýar? Ha, ünsörüm. Ronaldo we Gaptalak prezidentler serdim. Birini serdim şu. Konser, çäreler, oşoşmak, medallar, gahramançylyk, eýle beýle pul ogurlyk bul gurban boly. Ýöne bir ýerde işlemeli bolsa, oturup ýani vekilleri bilen, halk maslahaty bilen mesele çözmeli bolsa, planlaşyp, onu düşünje barmy? Moşennik обычный. Suratçıga düşer, dörtte o çağçıkları köçe çıkarar. Yani aeroporda eşiksiz atı, soğuklu durur. Olur yatırtmalı. Bir göz bağlama için de. Diyene hemen at faşıydı. Beyleki devletleri $150 milyon meçhitler olur. Yani hiç etrafta yol olmaz. Yine men gurbanlaydym. Sen bir owan köçeleri gaty etse bir näçe 15 kilometr. Oy 50 kilometr bolsun. 50 kilometrňa men haýdym 1 kilometri 200 000 manat. 200 000 dolar. 6 sany ýol ýa-ni stol bolar zatlar bolmasa 50 000 euro.
X taronun bolsa 50 000 euro. Şoň ýa euro standartda urmagy. 50 kilometrin 250 ýa-ki 2 milyon 500 bol. Sen arkadaş şäherinden 2 milyon 500 000 dolar alyp bir sany owan köçürün düzedäýde. Indi men sana bir gowy diýe berýär. Şol owa sen adyň ýöne aýdar durar. Edäýde şonu sen. Etmedi. Näme şol owa şol etsin. Eger owa bolup agdyň ýüňe otursa. Näme etsin? Owan pulny alar. Ýa-ni nebit gadan gelýän şoň dowlat alarda arkadagyny gurar. Näme? Soň arkada ady galýar. Niýabyňa düşýär. Men öleningden meni ýadymdan çykararmy? Ýöne Türkmenbaşy ady galar. Türkmenbaşy diýip şäher aýdyganda meni ýatdardylar. Nezip bolsa biz barsak Türkmenbaşy hiç tohum bilen ýok eder, hemme de atdy. Gaýdyp eşitilmedi ýaly eder. Ol bizim iň gara ünler. Türkmenistanyň we Türkmen halkynyň iň gara ünler. Biz olar ýok, biz olar ýatdan çykarmaly. Diňe gowulugy, bizim gahrymanlarymyz bar. Bütün Türkmenistan taryhynda bir topar gahrymanlar bar. Hany onu atdy. Näme olar şoňkuny Türkmenistan döwlet kurup şoň gahrymançylyk berer. Näme kerzaplar gahrymançylyk berer. Sebäbi bizi banditler basyp aldy. Uruş gidip dur. Ne şoň üçin. Keypler boýunça çempion, dünýäniň çempiony. Medallar boýunça özüni unutmayan adam. Şu Türkmenistan'da bir zat et görmeli bolsa et görüp özüne ikinci gahrymançylyk alan Gurban Berdimuhamedov. Kerzap Gurban Berdimuhamedov. Indi kadra terderin ine Kerzap Gurban Berdimuhamedov näme işler? Halka közünüp ýör. Bu näme işler? Hani terderin Tagdym durmuş ýerleriniň işin tarapdary ine köçeler arkadaş şäheri ýok ýerden gurulýar. Näme Marvel aýat haçap centralny köçe şuraya gurulýar. Iň bäksi. Näme Lewapda bir merkezi köçe şu bolýar. Her tarapdan 4 her tarapdan 2 ýol gurulýar. Ine bäýerde 6. Ne şu ýerde 2 ýol her tarapda. Ýemme tarapda 1 2 3 4. 4 2 6 6 12 taraplan ýol şol. Näme vilayetlarda 3 taraplan ýa 2 taraplan ýol gurulýar. Ya 4 taraplan minimum. Gurulma näme? Arkadaş şäherde. Şoň üçin gyýyryň men owamy arkada edym diýip gyýyryň mümkin size ýanky ederler şonu. Indi kadra edelim. Akşam mesela Gülkül menderin yankı kadri yine terden arkadaş şäheri. aman arkadaşymyz Terden 2 ýol, bäýerde 4 ýol, bir taraply 6 ýol. 4 ýol, 2 ýol, bir tarap her tarap 6 ýol, jemi 12 taraplan ýol. 2 taraplan 12 ýol. Näme şu ýoluň hatýaby, ne şu 4 taraplan ortasyna sol boýup vilayetlarda gurmaly şonu. Näme? Gurmaly ýa arkadaş şäherde. Ine terden ýene de Ronaldo gelip şu gurmanyny ýykaýmasa Türkmen halka şun kunna şonu ýykmakka. Men şu kadrı görmedim. Yine şu ýylnakda derdim. Şu kadr çalşynly. Şu ýerde Serdar. Ýa-da men size görkezim. Yine Nak wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdikleýär. Serdar'ın 2 stol var. Şuraya ak stol. Ön kanalizasiýa gurdulyp bolan onu aýyrdy. Köne turat. Serdar'ın köne turat şu. Ve sar stol. Onu kakasaýdyp meni seni ýanky untazyň üstüne stolda oturup görkezin üçin men özüme täze stol demetdim diýip şunu sar stol etdi. Interýan çalyşyp. Ine şu öňkü turaty diýmek şu ýygnakda da Serdar ýok. Ananyň şu ýygnakda Serdar ýok. Ýöne 26-njy ýene ýylda şu täze. Öň şu ýerde
Raşid Meret meclisin başladı dik durur indi bular ýa-ni fan tehnologiýasyny oturup bloknoda ýazýarlar. Fan tehnologiýa boýunça ýygnak geçipdi, bular bloknoda ýazýarlar. Ine şoň üçin bir şeýle bir dişow falşywka bolýan. Seýredediňe aňyda dursun aglagyň gelýär. Bunu közüm ýa-ni Gurban Berdimuhammedow bunu enesi tep düşündürüden Gurbanly Berdimuhammedow. Buna mı okudum? Şu kadra mı okudum size? Ondan sonra bir esas temanda geçer. Birinci Aziya oyunlarının açılma münasibeti, Ünsverin. iri iklim ýaşlarynyň alagyny Evet. ýapyk binalarda we Tewürsün otu boýunça birinci Aziya oyunları Ronaldo'nu karşı almak için ne edýän işler. Ronaldo Türkmen gardanı yok. Ronaldo Türkmenistan için kahramançılık yok. Ne diyor? Önemli Ronaldo gelse kucaklap da bir suratı düşen var. Ronaldo'dan avrayını alacak mı? Şu yer kezzap. Avraysı kezzap. Onun açılma münasibeti, iri iklim ýaşlarynyň alagynyň küçüýürde ýaklanlygy we olimpiýa ýaşlarynyň jaňynyň kaklanlygy hemmileriň ýadyndadyr. Can kakar, oğulun kostümalık giyer, sportivni. Her daha dediler, yöne bir ova, $2,5 milyon derek, ovan yolunu düzeltmek için hiç hak vermez. Oğullar yöne vermez. Ne yapacak? Onu, son ova, ertekin gowy yaşap başlıyor. Gowy yaşap başlasa, köp zatda nereden bulup başlıyor? Değil mi? Halkı gidaýlykda, kursu alt etse, yani bir-birinin tapawutly saklasa, onu halkı garip. Şu bir çölüň ýerine ılgap, urşa gider, hemme der ýönüp turmaz. Şuraya bolar. Şu 87 sany ölen oglan, morgda ýatan oglan Ukrainada. Şol adamlar eger turup galyn bolsa, Türkmenistan düzgün bolsa ölmezdiler we Türkmenistana gahrman bolup azatlyk getirediler. Ene bizim Türkmenler. Etmez ada etmez. Ýöne şol etmejek bolup, daş ýere bir sivire gidip ölürs bolýan, etmez abi. Kaçanla bir düşünüp başlasak, etmez başlasak, onunla bizim vatanımızda, döwletimizde, halkymızda, maşgalarymızda, köçämizde hemen at bolar. Indi kadram okudun, şundan soň men esas temamyza geçelim. Ine görün. Yine şu futbol bilen Stadionun meydançaty, onun tomarçylar üçin ýetilen oturguşlary we beýleki mümkinçilikler bilen içgin tanşyp, bu urda bar bolan meselelerin oňun çözülmeginiň oturguç bilen bolar, ýa-ki statuýa bilen, şekil bilen bolar, ýöne etrap, vilayet, köçeli bilen bolar, halkyň ýagdaýy bilen bolar. Önem millilidir diýen bir kirna. Ine Gurban Berdimuhammedow hakyky şekil surýany. Şoň üçin hormatly ýerleşler, men şunu size ne yapacak bulun veriyen ünsverin şu zatlara. Buraya bolmalar. Buraya bolonlar bütün dünya üstümüzden oluyor. Bulunmalılar. Dinasa. Her adam öz yerine söz bilen hakkını korumalı. Söz bilen näliklerini düzülmeli. Bir adalet olsa, yön yerden bakalar galyan olsa ayıtmalı. Näme diýýäňiz? Men pensionerlere ýülenýän, ondan soň aýal maşallara, çağla aýal maşallara, studentlara, meçhitlere gatnap başlan biz size çağrış etjek. Köçe çıkıp öz haklarymyzy goramak üçin 5-nji gün her 5-nji gün meçhitlere gatnap başlan köpçüligimizi görkedim. Eger siz şonu etmeseňiz, pensiýalaryňyz ýapylýar. Men size öňüm aýtdym, awgustda galman ýapylýar. Pasobeler doldurulýar, studentlaryň nimet durdurulýar. Hiç tat bolmaýar. Öňüňi aljak bolsaňyz, meçhitlere gatnap başlap görkedim. Gorkup mümkin şonu etmez. Yine profes etmeyen, köçe çıkman näl meselen çöp bolýar. Kerkede girin. Biz size köçe çıkıp profes etmek diýen yok. 5-nji gün meçhitlere gatnap başlan. Görürsiňiz, tapa bolýar. Girin esas temamyza geçelim. Hormatly ýerleşler, temamyza geçmekkä men size ýagny bir
sayt öküdeyin, ine şu sayda barın, ine bizim saytımız. Şu yerde bizim saytımızda hemme maglumatlar bar, ine şu yerde DBT boyunça bizim programmalarımız var. Ine bizim programmalarımız şu yerde hemme DBT boyunça okap bilersiniz. Ine şu yerde egerde bize koşak bolsaňyz, ine donate var. Şu yerde donate edip yani kömek edip bilersiniz. Bize bizim görüşümüz için teatrikler var, ine donate var. Yani pul kömegini edip bilersiniz. Teatrikler var şu yerde. Yani edip bilersiniz teatrikleri näme bolup geçýär. Saytymyz bir näçe wagt işlemedi, inni biz ýene de yani şunu işletip başladık. Inni men ýene bir aýtjak bolýandarym size. Gelin biz esas temamyza geçip şunu ünsörelim. Yine men ýalnızca size gurun verdim. Hocurdurdu Şykyýew ýa-da o ady Azat Şykyýewiň maşgalasy boýunça. Şular onuň 5 erkek oğlan. Şunun 2 doğunu basıldı. Bir doğunu yani altın ayal tılla gözü sentyabrın 27'den 28'ine giyecekne üllürlü. Boğulup öldürülü ve üye yani zayin asarlarını yani $4,000 oraya 8,000 aldığına. Sondan son şu maşgala yani Azat Şykyýew maşgalası ine şu hocadur diýip öňünde oturan ve şular yani basyran oglanyň çağlary. Ine şu oğlan şu yani maşgala Altı Şykyýew ve onun maşgalasy doganlary bilen prokuratura arz etdiler. Prokuratura her 15 ýyl bundan bir adam öldürdi, 5 tane adam öldürdi. Yani şu adam öldürdü diýip, bu adam öldürdü diýip 5 gedek ýa-da eýýän şu 5 tane durly adam bir ýylyň içinde görkezendigi prokuraturan korrupsiýanyň içine girenligini ve şu hakyky adalatly çözüp bermeýändigini urkadýar. 5 gedegem şu maşgala yok diye bir günah adam basacakken biz özümüze oraya günah alıp bilemiz. Bize hakiki bizim maşgalamızı yani biz maşgalamızı öldüren tılla öldüren adam tapın deyip prokuratura diye. Prokuraturun işi ol. Tapmalı şol adam. Sesli komitet var, dermo komiteti var, tapmalı. Bunu ne emedi? Mesela çap çözmeli. Şol yani Şykyýewlaryň maşgalasy şu meseleni goýandan derme vektoru duruşuna. Inni hemmede şu maşgala gelýär. Ýagny 2 doğuny alıp tylla öldürüň bir ulja gyýyny 13 ýaşly 12 ýaşly gyýyny alıp 15 sutka saklap onu psihik tarapdan nimetdirip ine şol 2 sany daim gördüm diýip aýtdyryp şol 2 adamy diňe gören kişi bolup ýani hiç şeýin ýerine tutnama ýok. Şol 2 sany oglany birine 20 ýyl, birine 19 ýyl basýar. Ine gelin dinlerning ine Azat Şykyýew ýani Hocadur Şykyýewiň prezidenti ýüzlenişini. Ondan men dowam edip size düşünýärem. Kahraman arkada, kahraman muğalim olup işlep, ecemil olsa öyle hocalıkçı olup, 6-4 üyelik kemale getirip, arasında halal zahmet çekmiyor, yaşam devrimiz aldamadığı, yahut nasihat verip, dünyadan ettiler. İn küçük doğalım 6 karlıya mirak düşük olup, 6 götürlağılır maşgala durmuş vurup, 2 oğul 3 üyelik kemale verip, ağzı bir maşgala olup, 7 arkada halal zahmet çekmiyor, ve aldamalık diyen devlet adam için diyen şıgarlarından uğralıp, yaşak yörkalar, 2020 yılın Tençer ayının 27'sinden 28'ine geçilen giyicesi, 6 yılın yokluğundan peydalanıp, maşgala bir tırlağı ödeli boğu öldürüp, 28'ine İyil'den gelen polisiye, hukuk, bilermen işgârleri, öyde seçilmiş işler geçirenlerine tırlağı 80 manat düşün öldürüldü ve öyün bir kapısının açarının oğuldan gidilerleri gelen hukuk işgârlerinin ayağın oldu. Yerine ödüyorunda kanun hesabında adaletli çözüp tekenin maddi ölüm açarını takıp verip şu ağır cenayeti aktif verip roldan geçen ortada ağır cenayet verneklerini aydın sözlerini karamanı. Yerine ödüyorunda 5 adam tırladır men öldürdüm deyip boyuna koyarlarını 45 yılda tekenin maddi ölüm açarını talep edip gözlep getirdiler.
Benim 2 doğanımın üstünden düşüp, merhum tırlağların uluğu servedeli 45 günden sonra mektepten 16 yıllar alıp kalıp, orada verdim hürmet prokuror düştü. Orkulup 2 ağasını gördüm edip, Balkan vilayetinin polisi ve hukuk işyerleri işten öngörmani, ortadan 80 milyon öyün açarını ayırıp, 2 doğanıma ilgilerli, suud kararlı 3 yıllık onnaşgürlük alıp, hukuk işyerleri, vazifalerinden peydalanıp, 2 doğanını üstün mağarını görkedip, 6 yılın pul yok edip, öyün açarını kanalını edip, 2 doğanın birbirine avatıktan mahrum ettiler. Ediz arkada, tırlağının ölümüne sebep olan 80 manat bu öyün açılıp için adaletli paylaştı kahraman arkada Akbit Börküroğlu'dan mukaddes elimden anışıyordum. Kahraman arkada şehri bir masrafı Kur'an'ına anışıyordum. Hukuk işyerler, işin onurman, vazifelerinden hıyanatı peydalanıp şehirlerin masrafçılarını ve yahşetli çağlarını ve gerilerini ve doğrularını tükemedi. Kapı bağışçılarıyla tövür kanun hesabına kepilendirilen hukukları kendisi şehirlerin masrafçılarını onlar avunuk çağlan yeni atadı yetim oyu. Çağların kavandağını. Tahkıman arkada. Şehirlerin dağına yetim. Men arkada bilenýänler bolýatin erkekler buluk atmasaň çağızyklara buluk atar. Sen millidir ha. Şu çağızyklar millidir. Näme yetim etdim. Şol 10 çağan yetim etdim. Näme diýerdim. Ay men habarym ýok. Habarym bolsa näme işleýän şurada? Git ýerinden. Näme millidir bolup ýördiň? Näme halk masadynyň başçy bolup ýördiň? Näme kuruluşlar eltip şöyle kostyum alaklaryny çalyşyp her iki günden täze kostyum alyp giyip täze sportçylyk edip gitýärsin. Kim o sen? Hani bir nemäň bolýan bolsa etde kömek. Türkmenistan degişleriň bolsa, hükümete degişleriň bolsa, halk maslahaty degişler ýeriň bolsa etde sen. Etmersiň sen. Bu toran binamız. Näil Türkmen topragy sen götürüp ber onu Allah bilýär. Inni hormatly ilişler men size dogry düşündireň bolup geçýän zatlar. Ýanky Şyhypowyň maşgalatynyň aýtmagyna görä, prokuraturaň denegçisi Berdimuhammed Orazow ölüm tillawlarynyň gyzy sergözeli 16 günle batyş edip ondan zerur şaýatlyk bermegini talap etdi. Haýwat we psihologik batyş atdyna gyz öldürilenine iki daýatynyň görünligini aýdyp beýanata gol çekmegine mezbur edildi. Yine dünya şunun için Serdar Berdimuhammedow sen şu kezzabi Berdimuhammed Orazowy ýerin aşağından tapmaly. Bir kiçi şağa batyşlar edip onu meşrutka saklap şonu psiholog taýdan ýanky şuna ýetirip öz daýlaryna töhmet atdyrylmyş. Ananyň adamlar şol izolatorda kiçi dogany mel ulu dogany gurdurýarlar. Ülkelerin şunu kellerini alıp bilýärmi? Sen iki doganyň basyldy. Bir sen, biren kiçi dogany. Şulary ýanky başlar edip, gurup zat edip, bir kiçi dogany, ulu dogany gurdurýarlar. Onun beter näme Türkmen halkyna? Şu ýagdaýda galmasa, haýhy ýagdaýda galmaz Türkmen haly aýdyn. Ýanyň kommentariýada. Kim şu zatlar gorap ýör? Da berdi. Gün çağırmaýdy ýa. Halk killetin aldırmasın, killetin koparın. Niyemetin şunu edin. Sizden konstitusiyan soracak yok. Men soramam. Men size polunu basın diyen. Yani şunun için men ayttım başta. Serdar dine halkı kovuluyor, aktivistler kovuluyor. Hiç kim kalmadı yani diye ve krestanı oluyor. KK'si oğurlamakta çempiyon, dünyanın çempiyonu. Bu kedapçılık kuruluşu edip arkadaş şehir kuryan kişi diye ne mutlu ya? Öz adını koy ya. Ulu şehir kuruyor. Tarihe gidecek kol ve şondan pro oluyor. Trivadnon diye de ortada. Şonu diye. Yani yapacak. Sesimi çıkaramız. O da köçüdü zatı yağış yağsa, gar yağsa öyden çıkıp bilmeyen otuyor. Ayıp Allah can bağıdır. Bir gün yağışam durur deyip. O yağış durur bir gün. Yani sen şuraya bomcanlı yaşaman değil mi?
Sen toprağından alkıda otyra gari. Sen ekologiyan gaýlan otyra. On yaşayan yer pöwlüdi. Anladın? Şoň üçin ine şuryaly Bermuhammed Arazow Serdar derrüw tutup etmeli. Tutup edilmeli. Medal amalandy şol adam. Balkan velayatynyň polisiýasy 2 doganyň 3 gödek 15 günläp tutup etdi. Olary urup we gynap öldürmek boyun almagy we pul karşylap açalar kanaly taşlandyklaryny aýtmagy mejbur etdi. Güýçli tutnabynyň ýoklugyna garamazdan tut olary günäli tapdy we uzak möhleti türmek tutugyny hüküm etdi. Netijede ören täsir boldy. Dogany aşyrdyr we Mer Şehiwler batyldy. Aşyrdyda 20 ýyl berildi we Mer Şehiwa 20 kesildi. Men 10 diýdim, 20 ýyl kesildi. 14 çağap kagasyz galdy. Maşgalaryň we tagdyn pikire görä bu jenaýat hiç hili gatnaşyk bolmadyr 2 adam türme tutduglygyna hüküm edildi. Inni Hoca Durdy Şehiw ýalňyja men size görkezdim. Ine şu adam, ünsüň şu adama. Şu adam adaletli bolýan adam, diýje uny ýat bilmeýän tebe 2 dogany bir ýyna batyl türmede közenip ýörler. Bir gelini öldü. Ine şu adam näme diýär? Şu adam arda edýär. Prezident Serdar Berdimuhammedow we milli lidera Gurbany Berdimuhammedow 24 sany arda edýär. Bu haramda ýanky alabaýl şekilli ýanky şekilin öňünde şu renki bolanok diýip getipýär. Ronaldo'ny garşalýar. 24 ýyllyk arda ýazyldy şulara. Atalygyny. Baş prokuratura 54 ýyllyk arda ýazyldy. Adalet ministrliğine 8 ýyllyk arda ýazyldy. Türkmenistan meclisine 2 ýyllyk arda ýazyldy. Milli howpsuzlyk ministrliğine 2 ýyllyk arda ýazyldy. Prezidentiň ýanyna hukuk bölümine 5 ýyllyk arda ýazyldy. İnnaýdyň Türkmenistan döwleti bam ýokmy? Egerde kanun işlemeýän bolsa, paraholar bütün Türkmenistan basmalan bolsa, prokuratura, MHM, polis gulluklary, diňe banditler hyzmat edýän bolsa, haýty döwleti biz gurduk? Biz döwlet gurdy. Döwleti Gurbanly Niyaz gurdular, öz döwletlerini. Intek Türkmen halky bir gedegem döwletini guran o. Biz 3. Respublikasyny gurmaly. Biz ana saýlawlary geçirip, biz öz prezidentimizi, meclisimizi, deputatlarymyzy, polis bölüminiň başlyklaryny hemmerini saýlap, biz döwletimizi gurmaly. Biz gurup göremdi oga. Gurmaga aňarda dursun. Biz Gurbanyň döwletinde ýaşap ýörüz. Köçe çykyp gurlaýa bilemdi o. Gurleden oklar. Üstümde dubinkar polisleri. Maňlaýyna bermeli. O näme? Egerde sen köçede gurlap bilmeýän bolsaň, ýaşamak näme gerek? Sen ýekede 4 milyon halk var. Köçe üýüşüp gitmeli. Şu birini tanıyan, şoňa ýanky şoňa anamyň bildirýän üýüşmeli. Başalaç ýok. Bular banditler biz şoňa garşy görüşmedek bolmaýar. Men size keýpini aýdamak şu zatlary. Ananyň. Egerde siz gowdurmuşda ýaşajak bolsaňyz biz şundan geçmeýin. Ýa gowuluk bilen aýtyn haramlarda näme diýen bilen bolanok 5 ýyl aýtyp geldi. Bolanok. Ýa şu ýagdaý, indi men size bir zapis okutup eşdirjek, şu zapisdan bir eşdirmiz ýa. Şu zapiste ýagny Şehiwň maşgalasy aýdýa, hemme zada aýdýa. Ine bir-birden men size eşdireyim. Eşdiň şunu? Murat bilen koalisyon kettirende tylla geliniň o saçyny tutup ýere urupdyr kafele diýse ýüzüne bir şıramama ýok bara. Perman boyuna alanna stena tutup ýyzyny tiklap stena urtum kellesini ýene ekspert näme ketipdir kellesini ýyzyna ýemşik ýeri bar diýip kellesini kan öýme bar diýip ketipdir permanyň aýdan sözler. Deňelýär perman boyuna alanna. An Murat bilen kuat ýere uranmasa kafele ýüzüne hanım bir şıram ýoga geliniňiz. Hemme gurnan zatyňyz hekaýa siziň haramdan biziň arkamyzda hiç ýyl horsar ýok bilen hiç kim şeýhler diňlemez diýip etdiňiz bu oýuny siz bara. Ekspertiň hani ýeme diýende o broglar gözünde suraty alýan radysam hawa galypdyr. Hor ýüzi maskal tanak bolanaky. Tanak bolmaly o telewizor açykdy uşa. Horam bolsa ýene bolsa da şu suraty daşyna maskala bolsa aňlatýar. Kimiň sypatyndan aňlap bolýar şol adam. Getirin çıkarın. Ýuwupdyrlar diýip çıkardylar özlerini goramak üçin. Her zat edip çıkardyňyz siz biziň garalamak üçin.
aydan o terece kanam taptığını da siz o Murad'ın elinden, doğun Murad'ın elinden, damarından kanan, salfetka, çırşap, kıyı tarafı anandırmak için altın anandırmak. Yalan mı zatlan, haram zadı. Kan 2 saatte, 1 saatte etmen kapkara olup duruyor kan yanında. Siz dine artistliğe hikaye uydurup her hil ettiniz, her hil Tıllagelinin ölümünü var. Oyuncak ettiniz, ona toğuk mu kanıydınız, 5 saat eceti. Hormatlar kadamız ecelere ne bir hormat koyuyor. Haram bir gayrat onun altın öldürmelekeniz ima ağrınız varsa altında gayratınız var gücünüz yatan 5 saatinde ece olup yatan ima eceğini öldüreniniz gayrat ne gayratsız haram zaten ne ucdan sat yatırılyanız haram zatenler. Hakikat yeryüzünde hakikat aparat bağırsa geçirin staydı bizim geçecek şu taydım bizim sözümüz mi olan sözüm doğruduğunu ayıp verecek mi? Haram zatenler. Altın kıdogonu basılandan sonra ne çip altı heleğini öldüren şu haramda dedip eyle o fantaska yaradan mortbiyonuz var. O altı doğulları gitmeye kadar başta şey deyip çıkardınız zaten altın sınatma. Fiyablis çıkaran dine altın düşman arzaklıyıf çağrı at avraydan kaçırmak için edeni şey. Şu haramdan başka hiç kimde eyle yatsın ödün aklamak için bile yatsın şu haramda da kan hormaz. Gelini öldürdün şu haram. Bir gayrat, naçar öldürdün haram zaten. Haram Allah'tan yol Nenci permanın kuadı şu altı gidenler sonra kuadın üstüne var. Pul dile bir mandal para çık. Kuada sen haltatal kelleğine sen çağalan onda hiç de bilmersiniz diye. Sen uca arkasına durun. O alcırak mırak planların tozun ne yapalım? Murat bolonsa ılgap tıllan öldürebilmer kuada var kuat bilen bir şu korkan var fenomeni olsa altini ağzınıza yetmeka izini öldürtüp yığınacak adam da perman kan forum o alta yeme kuada gücü yetmen insanlar bir yatan çağalar ne cevap dedi naçar öldürün haram zada o da haram zada var ne için etiden İslam'a o baba İslam saklar o men bayat alta jangettir tılladan pulallarını alım diye onun net ölüp bilyanım o öldürüp köp bölüp iyinden bilmem sıra o men tılladan pulalım diye İslam'ın ne lapsı var men olamam mara neyse İslam beyde öğürdünüz İslam'ı siz şaya dedi bunların da gaytan beyde öğür bir gayratlar neyse sözlerin permanat bak Zapslar katı köp da men size käbirleniştireyim. Ödler öldürüptür şeyhi falan deyip yuuptırlar deyip olup eksperti yapan da iz çıkarmacak bolup permanıngam opağam hemmesin eliz çıktı han ölüyün gözünden son toçkoda ölüyün gözü görünüyor deydiniz han görünüyor çıkarım şu suratı göröyle kimdigini göröyle anlat ya kimem orada maskalam orada yenezem orada anlat ya var çıkar şu laflar ekspert de yuguruptır deyip han boynak eliydi etre eliydi'nin suratını kimin eliydi'nin dengeliyanını görködün onu inam yaptınız siz dine öd götünüz yalan sözler şeyhler öd öldürüptür yuuptır deyip yalan sözler yaptınız dine ödünüz goramak için ettiniz siz var eksperti getirin hemme zat çıkaradır ekspertin o devletin deyip duran sözlerine mestim men eksperti deyip sana hemme zat permanıkla dingeliye deyip duran mestim han solatlar yaptınız siz permanı basacak deydin o ayarlığını siz basıp görün mü perman Altın kapısında 7 yıl istedi altıdan yamanlık koramda siz ettirdiniz diyen sözünü men zallı ödüm estime oğul halim diyen sözünü. Sonra onun ödünü çağırıp beyle vurup iyi tarafını uğradıp bize kömek ettik. Prezidente çıkar yuvaşıyor permanı kurutacak bolyan deyip ayarlığın şeydi kaydan molla ayette oturan iyi taraftakilerin yanına. Ödünü dine siz ettiniz zaten açın. Permanın ayarına da giyice can edilen perman öldürüldüğü giyice ayarlam yatıbilmeyenler o iskenlerde toydoka. Hemme bak yüze çıkıp duqa götlerini yaptılar. Bizim yuvaş arkamızda hiç kim. Dine arkamızda, dine arkadağımız, serdarımız, arkadağımız var. Dine açınışını gayrat edin var. O kılıcı stet, solal oğlun, ekidip öd uğradan o can akıl hedredin masini görünsen ılgap yığınadığınız asrazu. Men gerçindeki yağlığı şon renkini görködüp boynu küçük kırpıtaşlı oğlun suğun yakasında yapıyordu. Men yannak petteler bökab deyip bir de aytta söyledi. Neymişik onun yığınap insanını kuadın masini gördün ettiniz. Siz o anne Mehmet varlarım kuadın masini gördür deyip yalan sultnam ettiniz. Olamam da aksı var menne. Videosu var. Görün. Eğer ona mı olur
çıkarcak adık doğanı. Haram zat ilingizde varıngızda ettiňiz özüňiz goramak üçin ma berde halka Allah wezipäňize büýsen ýokary Hudaý näet barlajak haram zatlar, bi gaýratlar. Hudaý diýenem bolýaňyz tonman haram zatlar, bi gaýratlar. Esasy esenmämes durdy haram zada elinden gelmeýän zat ýokdur. Näçe adam öldüren bellidir haram zadaň bar. Her ubistowada bir sana adam öldüren özüm hakykat dol bilýär. Özler öldürüp aswam aýtdylar we boýnuna goýjak bolup bara. İtmet kratlar yok şulan hormatly arkadaşım. Diňe halkyň içinde uruş gerek-de başga ýurtda. Diňe terrorist öz ýurdumyzy gyryp oturan şu diýseler. Hemme haramlyk şulardan çykýar. Başga ýerden çykan ýurdu ýykyp oturanam diňe şular. Ýurdu talap oturanam şular bar. Täze bilen eline gelmejek zat ýok bar. Kimin 20-nji ýylda şo gelinimizde işden baştylçy we Oraz Berdimuhammed. Şeýde ýüzümizde wagt bahýan adamyzy 80% büýüne gasýa sözüň barmy diýe heret. Şeýle kanun mam kanun militelerde. Büýüne adamlar turmaya basmak nirde başy kanun. Hormatly arkadaşym sen giýjegin halkyň çürüýün giýjäň günni detýän halkyň büýüne halkyň aramaya halkyň arkasyna durdusa adalet aç biz haram zadalardan kutar bedeni. Bizim yalan töhmetten kutar bedeni. Haram zadalan ellerinden bedeni ýa halak edin. Näçe perma ama bizim gelinimizin bema bakar gelne sona geljeme jaňa perman ema alkasdan gorkup barýan sözlerini akşam gyýdy we çağalar jaňadan sözlerini näçe ýapdyňyz permany akjyj etdiňiz äsel. Bizim iki doganymyzyň aralap bergisi ýok adama bergisi wa dip statýa goýdyňyz. Bir kuntin plan edip olar hemmesini zapsy we menne gerek bolsa häzir ogrutjak olar nädir haram zatlar. Etmek zadyňyz almady bizim arkamyzda hiç kim duranak diýip bara. Diňe öz ýemeleňiz ýapmak çürüýün mara. Bi gaýratlar. O bizim doğallamız ucdansız, siz ýaly ucdansız, siz eline naus takıp biýguna oglanlara sütem edip, kuadynda hele näçe gün basyp çağalaryny ýenjip, siz ucdansız, şon ýaly ýatan 5 sagatyny eje bolup ýatar öldürjek adam. Siziň eliňizden geler men ýanaklar. Şyhyflardan on ýanaklar gelme. Şyhyflar ömrüne ady çykyp görmedik bir ýerde bar. Bütün owan ählisinden tamam şonu şyhyflar ogry diýmediler şyhyf. Skara bogadyň dazy kuntu ogurlarym bir de ogrum diýmedi, kuntum diýmedi. Siz ýöne olaň mara delillerini ýapyp, tapyp ýeme gorkudyp özüňizi ullanan adamlar da suutname edip olar we onu eleşdi olar şyhyflar ogry diýmeli, şyhyflar gellerine kuntu diýmeli. Gara şeýle işi ýapmalar haram zatlar bar. Bi gaýratlar bar. Her hila oýnetdiňiz özüňizi aklamak üçin. Adalet bawa, aparat bawa biz geçmene taýar hormatly arkadaşym diňiz öz aparatynyň içinden bizinem haram zatlar. Murada yüzüne durup ullanyp kellesini ütgötüp bar Muradyň ýanyna bar. Men hiç dat diýemak diýe. Men hiç da kuadyň yüzüne duramak diýe. Oje kellesini ütgötüpdirler da bar. Haram zadalar bar. O 4-5 olup öldürdiňiz diýip her hil oýnet çykardyňyz bar haram zadalar. Diňe öldürden raqlyf çar 100% garanti beren şu haram zadaň işi. Başga hiç kimiň de şo gurnu düşünýini. Başga da şo giýje şo ýarlaryny açyň, militer bir güni kügünüňem ýyşy däşedat öňden gurnulyp beren başy. Sebäbi o ejemiň sadakasyna baramda şu öýünler işgärler tylla gelne erwederbe seret kodun aýyrman edýär bar. Biz şonda ýemet gaýtdyk bulara ýapsyň maňa ama korpeda atçapmak diýe ýydynda pasny goýdyk. O uje şo ýydyna sülüp berene kenna diňe şo kamaýlaryny berlene kenna şadatlar bar. Diňe gurnap heleýin öldürtdir altı diýip özüň baýlygyny elinden alyp çağalan diýen arzaklyfyň oýuny atyň üstüne bida at dawat sürýün. Haram at dawat olunsa etsin atyn atdan gapsyndan. O haram zada teregem şon gapsyndan sowdular şo wagtlar. Şondan soňra mo şöhratçy maýyş da şowdun geçirip şu öýe salbam şoň söwlenem işlediler. Kim gelýär, kim marýar, kim ma öýüne diýip diňe şeýdi işlediler bu işi. Diňe şeýdi etdiler bu zady. Gelin de haram zada gaýratly bolsa ýüzüňize tikip berjek. Raqlyf çarx gan xor gelýän aýtjaklatlanma gelsen ýüzüňe şo söz jogap tapmaň sözleme. Haram zada. Näme götüň emedi bişip arada jaň etýär. Sen haram zada. Ýa-ni bizde maglumatlar köp şu Şyhyfatullah gözüň ölümine eli bolan arabogady durdy we sonagul bi tertip aýal özüm. Şo da biziň gelinimiziň diýmedik zatlaryny diýip ýüzüne durup owa
aylan tagyda gol çekdik öňünden bir entegine ýosaba da 10 sanak işgär gerek dip izinden bize şihifler ogry onun munyň malyny algalya o geller kun tutup şon ýalakda bizi erwet hökümine ýemetmek üçin öz eder etmişini yapmak üçin miliseler bilen bile işläp şok ile arda ýazgyrotdy general prokuratura. Şu bir tertip ayalyň mara etmeýän zat ýok özüni ýurt arabagdan çykarmar gol çekip öz kunti tertipsiz birinizden Yine hormatly ilişler, men size ýalňyça dinletdim. Şu ýaly polis MHM o da bir ýanky bir gepleşik edýänleri gerek wagty şu ýaly hakykaty gözleýän garşy uruşturup ulanýar. Öz günälerini ýapjak bolup. Şoň üçin şu işte devlet halk hareketi şu şyhyflaryň işine soňra çeligide adalatlyk şol maşgalada höküm türünçe dakan sagydar. Şoň üçin şu maglumatlar her dilde ýa-ni fransuz, ingilis diline çap ediler, bütün dünýäge ýaradylar we Serdar Berdimuhammedow we Gurban Berdimuhammedow şu kurulan sistema ýa-ni MHM polisiň terrorçylyk edýän halka garşy güreşen sistematyna gap berýärler. Hormatly ilişler, indi men öz çykyşymy gutorýan şunuň bilen we size birinji bilen jaňylyk arzu edýän hökman öz pikiriňizi ýazdyň. Hökman hem ýerde baran ýeringizde Türkmeni gollaň, birini gollaň. Biz bir halk. Biz halk bolup ýapyşyp Türkmenistany düzeltmesek, bul polisler, MHM'ler, prokuratura, bul ýagny tutlar bizi diňe talap gezjek, bizi soýup gezjek we iksan bandida kılmak edecek. Indi men banditları bilýän, Gurban we Serdar Berdimuhammedow. Biheppe banditlar. Siz adam şekliniz ýok. Arkadaş şäher gurup 12 taraplaýyn ýa-ni 2 taraplaýyn 12 ýol gurup bir owada bir gaty ise 2,5 milyon dolar berkeni. Şol owan köçelen olman hemme zatlar gurup Ronaldo'ny garşy alýan bütün dünýäde kimdiňizi öküjek bolup. Halk ölüp tuğka, halk közenip tuğka, halk uruşlara gidip ýanky maşgalatyny eklejek bolup ýörkä. Şu zatlar etmek ol binamatyna aňyry başy bolýar. Şoň üçin biz Türkmen halkyna jogap bermeli. Biz sizi tutap etmeli. Kimde kim? Ine şu ýaly halk galanna, halk köşküne baranna gurbalyny tutsa, devlete halk hareketi şoňa bir näçe milyon dolar sowgat berjekdigini biz aýýar. Biz hükümetiň üstünden ofisialna size sowgat berer. Şu ýaly kezzapları ýerin aşagyna tutýan üçin Gurbalyň ahrana, Serdaryň ahrana adam başyna bir näçe milyonlardan berer. Tutsa edemezler. Sebebi Amerika döwletine şu ýaly ulu jenaýatçylary gözlemek üçin 50 milyon, 100 milyon dolar baha kesýär. Birden baha kesýär şu iksany kezzap. Şoň üçin şular tutsa edilmeli, öldürilmeliler. Şular Türkmen halkynyň öňüne jogap bermeli. 19 ýylda näme etdiler halky? Jogap bermeli. Näçe garyndaşymyz öldü? Koronavirusdan ýa-ni maska giydirmän ölürdi. Maska giydirip öldürdi. Kolu ettirip öldürdi. Her hili ettirip öldürdi. Gaçypdyr öldürdi. Awaza. Öldürüp goran. Halky ýeke ýa-ni koronavirusyň garşysyna goýup awgust aýynda 2020-de 100 000 olay bir aýda adam öldü. Sentýabrda 100 000 olay adam öldü Türkmenistan. Kim jogap bermeli? Kezzaplygyňda hiç. Siz adam öldürýän. Şoň üçin şol jogap bermeli. Hormatly ilişler, şoňa men öz gepleşimi gutorýan ýene bir gedek Türkmen amatdaky näliklerini bildirip netije gadanan adamlara berekeler diýen ne şol adamlar täze geljek Türkmenistanyň geljegine bir ýardam etdiler. Berekeler indiki çykyşlara çeldi hoşsag bolun. Men häzir TikTok'a geçen we